Türkmen häkimetleriniň koronawirusa garşy alyp barýan çäreleriniň resmi netijeleri belli däl. Türkmenistan dünýä ýaýran bu ketelçiligi anyklamak we onuň öňüni almak boýunça bir aýdan gowrak wagt bäri tutuş ýurt boýunça amalaşýan çäreler barada resmi sanlary köpçülige ma'lum etmeýär. Bu ýagdaýda Türkmen raýatynda koronawirusyň ýurdun daşynda tapylandygy ma'lum boldy. Türkiýanyň gündemki Bris neşriniň 22-nji martda habar bermegine görä, Türkiýanyň Demirgazyk Kipr regionunda koronawirus bilen hatap alynan 38 adamyň arasynda biri Türkmenistanly gardaşan aýal bolup çykypdyr. Bu ýagdaýyň jekme-jeklerini anyklap bolmady. Türkmenistanlylar koronavirus infeksiýasy bilen ýurdun daşynda ilkinji ýadak anyklanýar. Türkmenistanyň häkimetleri türk media serişdeleriniň bu maglumatyny entek kommentirlemediler. Türkmenistan şu çakaçynly koronavirus bilen ne ýurdun içinde ne de daşynda ketelen raýatlary barada habar berdi. Şol bir wagtda ýurtda ketelenleri anyklamak we keteliň ýaýramagynyň öňüni almak boýunça öňgörüli we edilmedik çäreler amalaşyrlar. Paýtagtda barýan we vilayatlary baglayan ýollarda barlyklar geçirilýär, adamlaryň gyzgyny barlanýar, keteli bolmakda guman edilen adamlar karantina uğradylýar. Şuňlar Türkmenistanda ýüzüne maska takynýan adamlar hem peýda boldy. Türkmenawatda bazarlarda we köçelerde ýüze maskaly adamlary köp görmek mümkin diýip habarçylarymyzyň biri 25-nji martda habar berdi. 24-nji martda ýene bir habarçyma soňky günlerde daşugda tiz kömek işgärlerine maska takynmagy ruhsat berilenligini habar berdi. Ýatlatsak şu çakaçyny Türkmenistanda ýa-da maska takynmak häkimetler tarapyndan gadagan edilýärdi. Maskaly adamlar köçelerde saklanýardy we jerime sede bar edilýärdi. Häzirki wagtda Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary ady öndürýän käbir kärhanalaryň ýapylandygyny habar berýärler. Kärhanalaryň ýapylmagynyň netijesinde ýurdun içindäki gatnawyň çäklendirilmegi bilen bilelikde ençeme adam işsiz we girdejesiz galdy. Käbir döwlet edaralarynyň işgärleri aýlyksyz diň jalysha uğradyldy. Gararsyz neşirler bolsa kafe, restoranlaryň we sport ýetgalarynyň ýapylandygyny habar berýärler. 24-nji martda paýtagtyň kafede, restoranlaryna bu kärhanalary ýapmak görkezmesi berildi. Häzirki wagtda Görogly köçesindäki Ammar Mahtambuly şaý ýolundaky Melbourne Burger we ýene ençemeti müşterilerini kabul etmeýär diýip Türkmen News näşri habar berdi. We bu naharhanalaryň diňe online görnüşinde işläp alyjylaryň öýlerine nahar eltip berýänligi bellenýär. Türkmenistanyň Kronikasy näşri 24-nji martdan başlap ähli sport çäreleriň we türgünleşikleriň ýatyrylandygyny şeýlede sport ýetgalaryň we fitness zallaryň paýtagtda ýapylandygyny habar berýär. Bu obyektleriň näçe wagtlyk ýapylandygy belli däl ýurdun häkimetleri alyp barýan çärelerini kommentirlemýärler. Türkmenistanyň döwlet mediasy bolup geçýän ýagdaýlar barada habar bermeýär. Türkmenistanda azyk krizisi güçlenýär. Döwlet dukanlarynda çörek, un we ýağ nowatlary köpelýär. Hususy dukanlarda azygyň narhy ençeme esde göterilýär. Ýewropanyň keselleriň profilaktikasy we gözegçiligi boýunça merkeziniň maglumatyna görä COVID-19 keselinden ölýänleriň sany diagnostik edilen 1000 adamdan 20 we 30 adama golay bolýar. Informasiýa aýdylyşyna görä bu keselden ýüridi bejerigi ýok. Şonuň üçin lukmanlar onuň simptomlaryny, hastalaryň gyzgynyny düşürýärler we dem alyş ugrundaky kemçilikleri bejerýärler. Suwukluk ibermek, kislorod terapiyasy ýaly goldaw beriji bejerigisiniň hem hastalar üçin peýdaly bolup bilýänligi maglumatda aýdylýar. Şeýle-de belenişine görä virus adamyň bedenine gözünden, agzyndan ýa-da burundan geçer. Şonuň üçin elini ýuwman ýüzüne degirmezlik iňen möhüm diýilip maglumatda aýdylýar. Elini sabun bilen yarım minutlap ýuwmak ýa-da spirtli serişdeler hem salfetkalar bilen aratsalamak COVID-19 bilen infisirlenen adamlardan azyndan 1 metr uzakda bolmak maglumatda maslahat berilýär. Türkmenistanyň prezidenti 24-nji martda iş maslahatyny geçirip ady ölümleriniň birden ýokary galmagynyň fonuny dokma ölümlerini ýerlemek, guruluşyklary wagtynda gurmak bilen bir hatarda içerki bazarlary harit bilen üpçün etmek meselesini hem gozgady. Bu maslahat ýurdun koronavirus aladalar sebäpli şerhetlerini yapan we içerki bazardaky harit gytçylygynyň öňkü ýyllardaky agaranyna hem has ýitileşen wagtyna gawat geldi. Koronavirusun ýaýramagyny togtatmak zerurlygy Türkmenistany hem goňşy ýurtlar bilen aradaky şerhetlerini yapmagy, ýurt içindäki hereket azatlygyny çäklendirmäge mejbur etdi. Şondan soň Gazagystanyň, Owganystanyň eşitilen habarlardan çen tutulsa, Türkmen haritlarynyň eksportynyň azalmagy bu ýurtlaryň bazar narhlaryna belli bir derejede täsir ýetiripdir. Yerli finçilerin köpüsünün tasdiklamagyna görä, finagaçylar we telekeçiler birleşigine degişli kärhanalaryň öňürýän ady önümleri valyuta gazanmak üçin esasan daşary ýurtlary iýerilýär we olardan içerki bazara kän kömek bolmaýar.
Senagaçylar we telekiçiler birleşigine döwlet ummaty uly meçhörlerde serişde berýär. Olaryň öňüne ýaşyl çıra ýakylan, emma olar ýurdun ilaty, içerki wadarlaryň üpçünçüligi hakyny kän alad etmeýärler diýip anonimlik şertinde gurlaşan Aşgabatly alyjy adatlyk radiosyna aýtdy. Gurbanuly Berdimuhammedow maslahatda bu problemany açyk agdamady. Ýöne ýurtda öndürilýän önümleriň yerli ilatdan artan ölegini eksport etmeligini gören belledi. Onun pikirçe badarlaryň içinde sağlaşyň üpçün edilmegi, ilatyň ady önümleri bilen üpçünçiligini putalandyrmak möhüm bolup durýar. Nevit gawgirdejileriniň adalmagy bilen Türkmenistanyň prezidenti daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň ornuny tutýan önümleri öndürmek, oba hojalygyny, gaýtadan işleýän önümçilikleri ösdürmek siýasatyny öňrek elan etdi. Şondan soň resmi metduat ýurtda öndürilýän önümleriň daşary ýurtlara eksport edilýän meçhörleriniň artýanlygyny habar berip başlady. Ikinci tarapdan, esasen gowa çekmäge mezur bolýan daýhanlaryň buğdaý we beýleki adyk ekinlerini ýetişdirmek mümkinçiliginiň ýyl-ýyldan çäklendirilmegi, şol sanyny talap edilýän pagtany hem öndürip bolmadygy Türkmenistany pagty ýağı üçin çigidi. Uny hem daşary ýurtlardan getirmelediýär. Türkmen wadarlaryny koronavirus krizisiniň täsirleri esasynda ýetileşen adyk kıtçylygy hökümetiň odollan dowam edýän köp milliard dollarlyk guruluşlaryň üstesine Aşgabatda we Ahal welaýatyny täze şäherleri gurmagy başlan wagtyna gawat geldi. Birleşen Ştatlaryň CBS hususy telewizion kanalyna efire berilýän ýörüýte maksatly topar SEAL Team serialynyň 11-nji martda goýup berilen seriýasyny Hollywood rejissörleri ýene-de Türkmenistana ünsü çekdi. Filmde ýörüýte maksatly toparyň senariýa görä Türkmenistana üstünlükli amal aşyran operasiýasy çeper beýan edilýär. Filmiň senariýasyna görä Birleşen Ştatlaryň söwüşçüň taýýarlygy aýratyn ýokary ýörüýte maksatly topary türkmen harbylary bilen geçiriljek bilelikdäki harby tälim türgülleşi üçin Türkmenistanyň Türkmenmaşy şäherine barýar. Ýöne saýlama toparyň harby tälim türgülleşikden daşgary merkezi aň tugullugynyň maglumatlaryna esaslanýan başga da bir gizlin missiýasy bar. Olar senariýa görä türkmen ýörüýte urluklary tarapyndan alınıp gaçylan ýadro ýaraglary boýunça Pakistanly injener Said Latifi halat etmeli. Ol türgünleşik geçiriljek harby bazadan 20 kilometr aradaşlykda gizlin ýerde saklanýar. Ýöne 5 günlük harby tälimiň tamamlanmagyndan bir gün odal injeneriň Türkmenmaşa getirilmegine garaşlýar. Kinofilmdäki Türkmenistan Pakistanly injeneriň kömegi bilen hamana ýadro tehnologiýalaryny işläp düzmegi maksat edinýär. Bir näme üçin ol ýere baryp öz taktikalary olar bilen paýlaşmaly diýip toparyň bir agzasy aýdýar. Türki düşmanlaryňa bugün öwret diýip beýleki jogap berýär. Olary harby tälim türgünleşi ködürlemek bilen abaşa düşmançylykly regionuny potensial ýaranlar bilen aragatnaşygy ýola goýýar diýip topar ýol başçysy okuwyň baş maksadyny düşündirýär. Ýörüýte maksatly topar Türkmenistana barýar. Ýöne ýoly düşmezden odal harby serkerde operasiýanyň çetin boljakdygyny, türkmen harby bazasyny özlerine elmydama keseden sin edilip aňtaljakdyklaryny duýdurýar. Çeper filmde Türkmen harbalarynyň nişana ok atmakda Amerikaly harbalary bilen tas deň derejede wäsleşik okyplary görkezilýär. Okuwyň dowamyny ýörüýte maksatly topar bazanyň daşyna çykmak üçin türkmen serkerdesini yrýar. Derwededäki barlyk nokodunyň nowatçysyna bolsa daş çykmak üçin para berilýär. Aňsat operasiýa bilen Pakistanly injener türkmenleriň elinden alınýar. Kinofilmde Türkmenistanyň kartasy döwlet baýdagy türkmen diline gepleşýän harbalar hemde awtowlaklaryň türkmen döwlet belgileri görkezilýär. Bu Birleşen Ştatlaryň hususy güýmenje kompaniýalary tarapyndan surata düşürilip ýaňy ýakyna tomoşaçylara ýetirilen hemde senariýasy köplere Türkmenistany ýatladýan ikinji çeper filmdir. Mundan öňe 13-nji dekabrda Netflix kompaniýasy synçylaryň Türkmenistan bilen ýelteşdiren Ýerasy altylyk adly çeper filmini tomoşaçylara ýetirdi.